Awganistanyň paýtagty Kabulda janynyň geçeniň eden bombaly hüjümniň ýa partlamanyň bolan ýeri sözüň dolu manysynda harabaçylyga öwrüldi. Bu hüjümde parahat ilatdan azyrdan 8 adam öldü we başady takminan 400 sanyny yaralandy. 7 awgustda ýer bilen bolan partlamanyň sesi tutuş şäheriň çäginden eşdilip, adaty bolmadyk partlamada ýaşaýyş jaýlaryň we dukanlaryň ençemesi ýumruldy. Ulow yerleşdirilen bomba owan harbylarynyň binalar toplumynyň golaýyndaky köçede partladylar. Günor Ukrainada separatistlerin kontrolündaky Donetsk şäherinde demonstrantlar Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gözegçi missiýasyna protest bildirip, köçelere gyzyl reňkdäki boýaw dökdiler. 6 awgustda geçirilen demonstrantlara gatnaşan protestçiler Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň gözegçileri Ukrain hökümet güýçleri tarapyndan odaçylan territoriýalary gelmäni sebäpli ýaşaýjylaryň ençemesiniň helak bolandygyny aýtdylar. Olar gyzyl reňkdäki boýawlary çaknyşyklarda pida bolanlaryň hatyrasyna köçelere dökendiklerini bellediler. Kosowanyň paýtagty Pristinada gahar gadaply adamlaryň köpçüligi şäherdäki esasy hökümet binasynyň daşyndaky haýatlary böwsüp, özleriniň resmi taýdan uruş veteranlary diýilip ikrar edilmegini soradylar. Protestçiler binanyň girelisine tarap golaýlandy, olar polisiýa tarapyndan izine serpikdirildiler. Kosowada resmi taýdan uruş veterany diýilip ikrar edilenlere her ay ýörite pensiýa puly tölenýär. Şol bir wagtyň özünde Kosowanyň hökümeti 1990-njy ýyllarda serp dolandyrşyna garşy söwüşendigini aýdýan adamlaryň sanawyny henüz hem gözden geçirýändigini aýdýar. Siz Adatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.